Qara çarşembe diýen gurrunlary, ýeşin ýanyk safar aýyň agyrlygy ulu bedgatlarymyň bir Peygamberimiziň mübarek sözü bilen ters gelýär. Näme sözü? Peygamberimiz bir mübarek sözüni aýdýar: "La adwa we la tiyara we la hammata we la safar" diýär. Biziň dinimizde, biziň şeriatymyzda ýokuşyk ýokdur, Hudaý Taalanyň eline ijadaty bolmasa diýär. Biziň dinimizde, şeriatymyzda faal almak, kuşun üstümelep, kuş gaýradan geldi, sagdan geldi, soldan geldi diýmeklik biziň şeriatymyzda bolmar diýipdir. We safar aýynda agyrlygy biziň şeriatymyzda bolmar öwürrüň diýipdir. Oň ýüzünden näçilik bolýar şu bedgatlar, näçilik jogapky bolmaly şu adamlar. Qara çarşembe biz ulu tagsirlaýdy, şoň biz olara jogap berdigimizde size agah etjek bolýar. Falança bela safaray 221 atmı diýip san aýdylýar. Nerede başyň senedi, nerede innikefte şu jemaatyň arasynda aýtýar, innikefte aýdyly beýle diýip. Bir muhim istiaza we a'udhu we Hudaýa sığınmaklyk ba Qur'an-ı Kerimde Hazreti Musa Kelimullah'ın ol Hudaýa sığınanna aýdýarmyşdy. Qala a'udhu billahi an akuna minel jahilin. Hudaýa sana sığınýan cahillerden olmaklykdan diýipdir. Adam bir miqdar ýaşaýyşyny akl etmelidir. Her zat ýöne düşünmäni Hawwa bolýa diýmeklik bir gelişikli görüň däldir. Dua edeýin: Allahumma inni a'udhu bika an akuna minel jahilin. Hudaýa jahilliň ruhundan bolmaýly. Ne miqdar jahalatdan daş bolmaly. Şu rozmerre işiňizdäki edýän daýawlygyňyz, fikriňizi şu miqdar boluberiň. Hemen torike bir adam şu doktor tecviz etmesi olakan dertlerimize her daruny mesref etmeýär. Şun jahillerle fikret ýet ölega maýyllýyp, daraga maýyllýyp. Şumat men aýagym degilse diýşagir derman atsam näme diýersiňiz? Ne kadar samsyk, ne kadar jahil diýersiňiz. Ya meselen bir maksada gitmeli bolýar Teherana. Aya asfaltın ýakapdylyny durup motory el galdyrasmy Teherana diýip özüne wara bir maksada, bir meriçliň şefaat tapmaklygyna özüne wara bir usullary, gaýdaları bar. Ya terminala barar, ya frutkaf barar, ya bir ajanslara barar. Şoň üstünlik Teherana maksady şu forum fikret ýet özüne wara bir bärnamalary bar. Ya meselen bäri başy şu addi rozmerre işlerimizde şu araýyşga baramda saçmyzy her kime gaýçy wurduramda biz zaýlamasyn, ay kelýanak samsyk bolup ýermesin diýip özüne wara bir baryan anametýän zatlarymyz bar. Aýny şu dükdörde fikretçiňiz ýanak samsyklyň uğruna girmeýin. Musafiratda bir hedefi etmeli bolanna özüne wara bir usul gaýdymlyk gitýän bolsaňyz, şu bäri başy araýyşga gitmeli bolaňyzda fikredip sinjin edýän bolsaňyz, ulu tapşyrygym lagal şu oturuşykdaky adamlara bir erziş goýup şu wagtda şu live'dan zinde gözleýän adamlara nämeden sirip siz diniňizde bir miqdar fikir etmeýäňiz, her ameli, her aýdylan kefi, her peýji, her bir hadisi nämeden sirip diniňden tutmaly. Lagal şola miqdar çabyr şu diniňizde siz erziş goýmallarmy? Hudaýa bizi jahillerden etmä werin. Oyma wor diýip dilemel dälmi? Her amel şeriatdan bilmeklik icmaat ulu jahalatdyr ha. Bir miqdar sinjin edin men aýtýanda adamda bar bir miqdar ulu geňrek zat aýdamda bir sirdatlara hemmimiz deň aýtýar. Bir sirdatlar geňrek zat aýdamda eş ustadymda deňirin sen mollan şey diýdi haşyň aýtýanda akylmy diýip bir soruşduryň bilýärek elimizde adamlar kändir. Her ameli her gurrun şeriatdan goýmaklyk icmaat ulu jahalatdyr ha. Hudaýa sığlaýyn: Allahumma inni a'udhu bika an akuna minel jahilin. Hudaýa jahil bolmaklykdan Hudaýa sana panah. Imam Malik 4 mezhep başyňyr, Maliki mezhebiň başlygy Imam Malik aýdýar: "Men ibtada'a fil islami bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem khana risalata." Hudaýa saklasyn. Heýsi bir adam asli ýok gurruňy, şeriatda senedi ýok gurruňy şeriatdan goýup, aýşy bir hasana gurruň, şu bir ýagşy gurruň ululamazy etdi diýip şeýle güman etse senedi ýok gurruňy ve tahqiq şol adam şu gumany bar ki Muhammed Peygamber getiren risalatyny hyýanat etdi diýip.
Hudaý saklasın. Bid'at-ı hasana olul yokmuşdyk Peygamberimiziň ýaşaýyşyna. Şu ýaşaýyşda biz etýär. Gawlatdyr eger Qur'an-ı Kerime ters gelmese. Beter ýagşydatdyr eger Peygamberimiziň mübarek senedine, hadisine ters gelmändiren suratyna şol bid'at-ı hasanadyr. Eger olu melek ters düşenden soňra Hudaý saklasyn aýny ýanky Peygamberimiz öz risalatyny, dinini hyýanat edipdir we bize diýmeklikdir. Bir näçe şowun molla bir akla bir ýaňa satyka gitdim. Iki däne ahunyň arasynda galdym. Biziň işimiz şu jawallary hidaýet etmeklikden bäri bir siri bidgatlary, dinni ýoklatlara jogap bermeklik boldyk. Ey şahanawadak diýe zol jawan adamlar ölýär. Madamda safaraýyň agyrlygy şahanawadak täsiri bar diýe. Safaraý basymrak geçmermeke diýe. Men aýtdym, ahunjan, ahunada damylla sen nämedin şeýip dinnek ýoklady muhtaýyt urýan. Meger bir gurrun safaraýyň garal agyrlygy, gara çarşembe diýen gurrun meger şeriatimizde bar gurrunmy? Hawa şeriatimizde bar gurrun. Peygamberimiz aýdypdyr diýdi. Her adam safaraýyň çykmaklygyny maňa buýşlasa, men şonu cennet bilen buýşladygym diýdi. Men aýtdym, Molla Ali el-Qari el-Hanefi diýen bir Hanefi mezhepde akidede de ökte adam, ýöne usul-i hadisde, hadis mewretde bir gatyr muhaddis ökte adam. Şol adam bir kitaby we mawduaty sogra gowatly düşünüňsiz. Bir kitaby we mawduaty sogra, mawduaty kubra ulamalaryň arasynda Molla Ali el-Qari el-Hanefi diýip aýdy beriň adyny. Şol kitabynyň gurrun beri. Şu bir kitap ýazyp iki däne her bir mawduat diýip batda Peygamberimiziň aýtmady kefini şonuna getiripdir. Ilimizde hadis diýilýär, Peygamber aýtdy diýe. Ol şoň ýygyny tuşýar, ha Peygamber aýtmapdyr diýip şu mawduat ýani üýşürilen ýalan gurrunla diýip batda şu kitabyň ady. Şol mawduatyna Safiye 225-225-nji sefesinde ýanky Peygamberimiziň aýdan kefiniň asly ýok, ýalan gurrunma diýipdir. Oň ýygynyň näjek şu gurruny Peygamberimiz mübarek sözünde sahih hadisinde aýtýar: "Men kezibe aleyye mutaammiden felyetabawwa maqadahu alan-nar." Ol bir adam ki bir gurruny maňa nisbet berse men şonu aýdamak barjak jaýyny ot bilsin diýipdir. Gara çarşembe diýen gurrunlary ýaşynýanyk safaraýyň agyrlygy ulu bedgatlaryň bir Peygamberimiziň mübarek sözü bilen ters gelýär. Näme sözü? Peygamberimiz bir mübarek sözüni aýdýar: "La adwa we la tiyara we la hammata we la safar" diýär. Biziň dinimizde, biziň şeriatymyzda ýokuşyk ýokdur, Hudaý Taalanyň edine ijadaty bolmasa diýär. Biziň dinimizde, şeriatymyzda faal almak, kuşun üstümelep, kuş gaýradan geldi, sagdan geldi, soldan geldi diýmeklik biziň şeriatymyzda bolmar diýipdir. We safar aýynda agyrlygy biziň şeriatymyzda bolmar öwrüň diýipdir. Oň ýygynyň näçilik bolýar şu bedgatlar, näçilik jogapky bolmaly şu adamlar. Gara çarşembe biz ulu tagsirlaýdy, şoň biz olary jogap berdigimiz däl, size agah etjek bolýar. Az bol galylyň bedgatdan gaşak bolaýlyň. Falança bela safaray 221 atny diýip san aýdylýar maňa. Nerede başyň senedi, nerede innikefde şu jemaatyň arasynda aýtýar, innikefde aýdyly beýle diýip. Bu musibet ulukan musibetdir ilimizde. Bidgat ehlinden meger näjik ilimiz, jawan oglanlarymyz agdalaryň arasynda galydy, aýyogasynaman diýdiler. Biz satakala, belala, aya biziň akidamyzda, biziň furu fiqhimizde teşe'um diýen mesele betguman bolmaklyk, betpäl bolmaklyk, batyl gurrun dälmi meger şu gurrunlar. Biziň öz hanawadamyzda, öz taýfamyzda teşe'um betpäl, betguman bolmaklyk, agyr görmeklik nehsin gurruny aýyň 1-5-ine we biziň öz taýfamyzyň gurruny aýtjak. Biziň öz hanawadalymyzda kuş taklamak biziň ejimiz bir kuş taklan, kuş batyranna şoň bir gyýda aýrylypdyr. Inni biziň ilimizde, biziň hanawadalymyzda begadir ýokuşy görülýär kuş taklamaklygy, şunyň batyllygynyň çyryp men 4-5 aý bir kuş taklap ýan hayatymyzda. Ulu qarra qyleýligine, hey biziň ejimiz saklamaýady, biziň innimiz saklamaýady. Eger şu musibet kuşum için gelen bolsa, şu kuşumyň tedadyny men 2 setçik daýynda. Aýyň 5-ine hereket etmeliler. Elhamdülillah bir ýaňap gitmeli bolamda aýyň 5-ine köklep gitýänmen. Elhamdülillah bu zatlaryň hemmesi bir yalan gurrundur şu gurrunlar. Ey cemaat,
Ağzımız melek inanmaýlyň şu görüňler. Şu aydın senetlenmek, zatlanmak, barda aydın oturuşun edep suratyna, ikram suratyna şeýle aýaty şäm dogrymy? Peýgamber zanyň bir hadisi näme? Molla Ali Qari'nin bu mowduaty näme? Bir hadisin esli ýok diýip bir muhaddis adamyň aydyn görüňini muny nämişe diýilip düşündüriň. Öňkü jelasat, öňkü heftelerde biziň pejimizde o ustadymyz şulatlaryň hemmetiniň batyllygyny bidatla bir günah, bir musibet adamın öz eden işi. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. Bizim öz günahlarymyz, bizim öz etýän işlerimiz derekli bila musibet ilimizde günümizde gelýär ahı. Ay bunun meger täsiri boljakmy? Bizim misalymyz ýöne näme etmeli? Bir metlep barmış Instagramda şolay aýtýar. Mezra'a Moryanaha tamam kerden doma berayı gunçeşka metersek misazim diye. Bizim şalimizi, bizim boğduyimizi qarınça çekip ye, bir kuşu gorip metersek alıp ye, tikip ye. Bizim parzımız gitti, bizim cemaatimiz gitti, sünnetli gitti. Bizim üşüp bir bidgat, bizim dinimize bir ibadet edip koyacak bolup diyoruz.